Halkara Gatnaşyklary institutyny Zenan diplomatlaryň jemgyýetdäki orny we olaryň ýeten sepetleri atly şäre geçirildi. Birleşmiş Milletler Guramasynyň Türkmenistana hemýeşilik utgoşdurjysynyň wekilhanasy bilen bilelikde guralan bu şäre, daşary ýurtlaryň hemde halkara guramalaryň Türkmenistanaky wekilhanalarynyň, halkara düzümleriň Zenan işgäleri, daşary işler ministrliginiň wekilleri, institutyň Zenan mugallimleridir talip gyzlar gatnaşdylar. Bu maksatda häzirki zaman diplomatiýasyny Zenanlaryň eýleýän orny, olaryň parahatçylygy berkarar etmekdäki goşuntlary bardy durulyp geçirildi. Çykyşlarda Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplyk syýasatynyň ähmiýetini aýratyn üns çekilip, bu syýasatyň parahatçylyk söýjülükli başlangyçlar öňe sürmekde we halkara gatnaşyklaryny ynamdar dialogy ýola goýmakda nusgalyk bellenildi. Türkmenistana gahrman arkadamydyň başlangyçlary bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulan ugur hökmüne gender deňliginiň mümkinçilikleriniň artmagyna goşunt goşjak bu maksat ýaş günärmeleriň hünär tejribesini baýlaşdyrmakda netijeli bolup, beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk döreje diplomatiýasyna Zenanlaryň eýleýän ornunyň ýokardygyny nowatda kedek äşkär etdi. Maksadyň ahyryna gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy.